Basın milyoner nahrxanada arkayın oturdu. Onun egninde bağwanın arassa, imma biraz könölşen, şol odalga giyen eşeği vardı. Giyin etekli uluşlayapı onun stolun üstünde yatırdı. Eger ol samandan edilmedik olsadı, ondan jadoyun şläpasy hasavesi de bolardy. Milyoner şaýlygy ýokary zıňyp kapyp, onu sanap otyrdy. Ol 8-e çenli sanady. 9 diýip ol şaýlykdan gözüni aýyrman hüngürdedi. 10 11 derek ol. Ya bolmady diýip içini çekdi. Ol şaýlygy aýasyna gysdy we başyny galdyrdy. 11'e yetmek aňsat başardan ok diýip ol aýtdy. Her gedek şol bir zyňyşym gaýtalaýan barur 11 günden soň bir reşka düşýär. Ýaş adamy ýyldyrym ronýal boldy. Ol özüniň iki gedek alananlygyna düşündi. Ol birudy alsa da, reşkany alsa da barur utup biljek däl eken. Men kakam göz bagçydy. Ol, meselem, 15'den aşak almazdy, diýip milyoner düşünürdi. Men onuň zehinini miras almandym. Ýaş adam milyonerden şaýlygy haýyş edip aldy we onu ýokardyňdy. Birut, reşka, ol adat şaýlykdy. Belki onu gözelmeýän bir gizli mehanizm bardyr. Biziň oýnumyzda hiç ýyl galplyk edilmedi, diýip milyoner nykdy. Men diňe pullar bilen iş taşymyň usatlygyny görkezdim. Ýeri gelende belesek, şeýle netije gelen ýekesiz däl. Adamlar köplenç usatlygy, eli egrilik hasap edýärler. Ýaş adam näme diýip jogap berjegini bilmedi. Diňe şu ýerde bu ýere näme üçin geleni ýada saldy. Ol kagyzy galgatdy da onu stoluň üstüne goýberdi. Siz men usatlarça aladyňyz, jenap. Siz ýeňil gazanç etdiňiz. 10.000 funty haýsydyr bir boş kağıt üçin tölemek. Ol boş kağıt däl, eýsem baýlygyň syry, diýip milyoner arkaýyn özüni alyp başyna garşy çykdy. Haýyş edýän, düşündüriň. Siz men samsyk adam hasap etýärsiňizmi? Samsyk hasap edýän? Asla beýle däl. Size ýöneköý duýgurluk etmeýär. Ýöne bu kadal ýagdaýdyr. Siziň aňyňyz henir has, ýaş we kämilleşmedik. Belki şeýledir. Ýöne näme de bolsa, eger meniň arassa kağıt listi görsem, onu saýgaryp bilmäge, şeýle de siziň men allap uranmagyňyza göz ýetirmäge ýagdaýym bar, jenap. Siziň ýene näme isleýändiňizi men düşünüp bilmeýän. Men size hut şu arassa kağıt list bilen ören baýap biljekdiňize söz berdim. Bir döwür hut meniň özüm hem şeýle ýagdaýda milyoner boldum. Bu şeýle bolupdy. Ýogsa da biziň wagtymyz az. Meniň günlerim maňa garaşýarlar. Gelin iňogsy men size kömek edeýin. Meni ünsüz diňleň. Sebäbi bir döwür geler. Siz bu sury başgalar bilen paýlaşmaly bolarsyňyz. Haçanda siz garyplyk zynjyrynyň boşanyňyzda, siz şinnem elleri bagly adamlara ýol görkezmäge boşlusyňyz. Men sizden maňa edil düýn beren sözüňizi täden gaýtarlamaňyzy haýyş edip bilermi? Hawa, bu täsin adam. Inandyrmak sumatyny özüne taý tapmaýan bolsa gerek. Mundan 5 minut ol, ýaş adam bu gojanyň mazaly suwuny degmäge taýýardy. Inni bolsa, illeki owlajykaly onuň elinden iýim almaga boýun bolupdy. Hatta gojanyň diýenden etmezlik onuň kellesine de gelmedi. Ol dawaral kasam täden gaýtalady. Goja ýylgyrdy. Şunyň ýaly ýylgyryş edil dekdi. Haçanda goja bagyň içi bilen ýürek gelýän bu ýaş adamy ilkinjelek görende peýda bolupdy. Siz syry öz başda gaçyp bilmediňiz. Şol sebäpli de men onu düşündirmek bilen meşgullanmaga mejbur boldum. Ýene bir gezek duýdurýaryn. Hakykat bolardan meň syrum has ýöneköý ýaly bolup görünmegi mümkin. Sadalyga özüňizi aldaýmaň. Eger mümkin bolup başlasaňyz, onda Mozart'y ýada salyň. Ähli genial zatlar ýöneköýdir. Siz entek ýaş, şonuň üçin ilk başda siz hökman mümkin bolarsyňyz. Soňra, wagtyň geçmegi bilen garaşylmadyk ýagdaýda baýlyk size akyp başlanyny siz düşünüp başlarsyňyz. Siziň bilen açykdan açyk görleşmekçi diýip ýaş adam dillendi. Meniň iň esas ynam edýän dadymda düşünşmek. Has gowy ynamyň ýyzy bilen hakyky düşünşmek gerler. Haçan nasar ele salanyňyzda oňa näme üçin ynanýanyňyza düşünýärsiňiz. Ýöne ilk başda onuň ýöneköýdigine garamazdan bu sır oňa düşünmejek we hatta ananyp bilmejek ýaly şeýle bir täsin ýaly görüner.
Men sizden diňe ynama garaşýan, munyň özi hiç bir zada ynanmaýan adamyň Hudaýa ynanmagyna sygnaşygy ýaly bir zatdyr. Eger Hudaý bar bolsa, onu ynam etmek bilen siz ähli zada eýe bolýarsyňyz. Eger ýok bolsa, onda siz hiç bir zat ýitirmeýärsiňiz. Meniň syrymam şunyň ýalydyr.